Şahirden anımız Şehrivaslan gelli Mehmedowaň ogodon şygyrlary, ogodon setirleri bilen dowam edeli. Entek gidersiň öýtmedim. Meni munna ýalňyz goýup, derdimi saňa aýtmadym, birden sen gynanma diýip. Ýyllaň ýumagyny çözmeden, diýdim dokuzum düzüledim, saňa kän ýalan sözledim, birden sen gynanma diýip. Göý agam ýok diýserimde, hemme zat ýerli ýerinde. Elmidam bagtly görünnüm, birden sen gynanma diýip. Sen gittiň soňlanyny aýdym, goşguýuny bir mahal goýdum. Soň ýene ýazaýyn diýdim, birden sen gynanma diýip. Ýykdylar meni duýmadyň. Ünsüňi sowdum, güýmedim. Meni gallaryň diýmedim, birden sen gynanma diýip. Dogrymy ýalňyş iş edip, ýazsam syrama paş edip. Gece men şeýdip ýaşadym, birden sen gynanma diýip. Ececan, ölüp barýana, gün-günden saralyp, solup